Owanistanın Demiradagyndaki Mazar-ı Şerif şäherinde Owan isgerleri we Hindi howpsuzlyk güýçleri Hindistanyň konsulhanasynyň golaýynda jeňçilere garşy töweşdirler. Resmiýetler konsulhananyň golaýynda janyndan geçen iki hüjümçiniň özüni partladandygyny ma'lum etdiler. Beýleki iki töweşijiniň wakanyň bolan sebitinden gaçmagy başarandygy habar berilýär. Hindistanyň Owanistandaky ilçisi ilçihananyň hiç bir işgärine şiketin ýetmändigini aýtdy. Pakistanda şaý musulmanlary Saudy Arabistanynda belli şaý ruhanasynyň cezalandyrylyp öldürilmegine garşy protest çägerilerini geçirdiler. Saud hökümeti 2 ýanwarda Şeyh Nimur al-Nimriň we ýene-de 46 adamyň cezalandyrylyp öldürilendigini ma'lum etdi. 3 ýanwarda Karaçyda ýüzlerçe demonstrant Saud şam aşkalasyny ýazgyryp protest geçirdi. Siz Azadlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.